Forumun açılış tavrasında Germaniya Federativ Respublikasynyň München şäheriniň Grosshaderň Universitet Hastahanasynın professory Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň hormatly professory Dr. Klaus Parhofer tejribe alşmaga dördülenşeýli mümkinçiligi üçin türkmen halkynyň milli liderini Gahrman Arkadamyda we Türkmenistanyň hormatly prezidentine Arkadaly Gahrman Ferdarymyza öz adynyň we Germaniýanyň ähli Lukman professorlarynyň adynyň hoşalyk bildirdi. Saglyk goraş boýunça 11-nji Türkmen-German forumunyň geçilmegi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urunny, hormatly prezidentimiň başda durmagyny, saglyk goraş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gadyrylan üstünlikler ýurdumyzyň lukmançylygyny ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň şol sanyny Germaniýa Federativ Respublikasynyň saglyk goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan beýlägen potulandyrmak maksadyna gönükdirilenler. Forum şäklerini Türkmenistanyň kemale gelen saglyk goraş ulgamy üçin möhüm we döwrwap meseleler boýunça tejribe alşmak işlerem aralmasy. Saglyk goraş meseleleri boýunça 11-nji Türkmen-German forumuny agdalan uğurlar boýunça işler dowam etmek we mundan beýlägen giňetmek möhümdigi bellenli. Goramaçylykly geçirilýän hemde netijeli üstünlikli häsiýetde ýa bolýan forum öz işini dowam edýär.